Assalamu alaykum, hormatly müşteriler. Seredin bugün näme tapdyk? May aýynyň 5-ine, ýagny öýlen saat 5-de Dubaýda şu maşyn auksionyna oýnalýar. 2025 Hyundai Elantra. Dostlar, degimi ýeňiljekden 2 tane powerdeyne bar. Birji öň tarapynyň bumper abrasowkasy gerek, goli, birji fara gerek. Arkadan hem ýekiji stopnik bilen bumper gerek. Ýakyndan gorkat geçerim. May aýynyň 5-ine şul Hyundai Elantra oýnalýar. 8161 mil geçip duran. Paşt paket ýokarynda görşen ýa logon bar. 2024-iň iýul aýy 1 dokument emmelady. 24 oldu. Kime gerek bolsa dostlarna habarlaşsaňyz. Dubaýda ertir nesip bolsa oýnalýar. Ana gaplarda besküçe dostluk bar. Tarpeda da şular ýazjak. Linia, LED gidýär. Start stop, avtomat korobka, multirul. Ulmany torwalk diýeni görşüň däli. Arkasından hem degimi şu jagas ýerinden bir stopnik, arka komplekt, bumper gerek. Bagajdaky stopnikler awat. Ine görşüň däli dostlar, şu maşyn may aýynyň 5-ine oýnalýar. Hökman suratda habarlaşyň. Amatlyja bakadan utup alyp bolýar dostlar. Sormaň näçe alyp bolar diýip. Nesibaňyzda özüňiziň gerek bakaňyzy aýtsaňyz, şo baha çenli oýnap berýär. Görşüň däli. Maşyn gaty arasa hemme ýeri maşyn kan minilmedik. 8161 milem geçip duran. Palasada çyklar, Afgonda çyklary, besküçe dostup hemme bady dostlar şu maşynna ýerleşdirilen. Kime gerek bolsa plus 971 54 391 24 10 imo WhatsApp'tan habarlaşsaňyz, ertir may aýynyň 5-ine şu maşyn oýnalýar. Arkaň ulgama geçiň dostlar. Win kodnam oýup geçsek indi suratyň soňuna, videoň soňuna görüp bilýäňiz arkaň. Birja fara, goli, bumper bolup gidýär.